Essalawmaleýkum oglanlar gyzlar gowumy ýagdaýlaryňyz janyňyz sagmy işläp okap ýörsüňizmi sagmanja. Bu gün iň gowy rubrikamyz siziň iň gowy görýän rubrikaňyz 5000 dollarlyk maşynlar hakda. 5000 dollara näme alyp bolýar how bu wagt diýip sorajaklar bolar. Häzir aýlanarys göreris bahaladarys. Siz esasy zat laýklaryňyzy goýuň kommentariýalaryňyzy ýazyň dostlaryňyz bilen paýlaşyň wideony köp adam görsün. Köp adam agza bolsun şeýdip reska 100 müňe ýeteliň. Başlamakak ýatladaýyn amatly we gowy ýagymyz bardyr oglanlar Green Hill. Şu ýerde nomerler durýar. Aşakda şeýlede çykar. 5 welaýatda satylýar. Jaň ediň dilerlere adreslerini alyň we gowy kolodkalarymyz bardyr Optimus. Olaryň bärde nomerini goýjak Awtogunt magazynda satylýandyr. Başga-da zapçastlar bar jaň ediň we adreslerini alyň. 5 welaýatda ýerleri bar. Başlaýas onda. Bu gün howamyz tüweleme şemally. Muna şuň ýaly maşyn bazar. Mikrofonam dakandyr. Mikrofony indi her ýerk ýanymda alyp gaýtjak bolmasa şemally bolsa näme gürleýän bilip bolanok. Şu Toyota-da bar-a dur intäm. Amatlyja eken. Astra G. Ýyl näçe müň? 2000. 2000. Motor näçelik gelýär? 1.6 prostoý. Kondisioner işleýärmi? Mehanika Astra G. Makky dostumda bar şu. Şondan bilýän ýumşak eken ýöne. Opel-iň içinde iň ýumşajygy diýseňem bolýar. Şu maşyna. Opel-iň içindedir. Baha-da 4700 dollar. Aýtmaly zat reňk öwrülipdir. Reňk öwrülen. Ýöne başga hiç hili zat ýok. Reňkem, reňk öwrülse men kem diýen däldir, oglanlar. Normal zat reňk öwürmekde. Ýöne nähili öwrüldi we bahasy radnoý akdan ýa radnoý reňkden amatly bolmaly, arzan bolmaly. Düşündiňiz? Eýesiniň nomerini goýaýyn, üstünde düşün, şuň polibom skidka eder. Ana. Ýaňky maşynyň hatchback görnüşi. Motor näçelik gelýär bu? 1.6 prostoý reňk, bu da snežkadan geçipdir. Ýöne reňk geçen Opel ýokdumyka diýip görmeli. Bar eken aý. Diňe Opel bolar öýdüp pikir etmäň oglanlar. Häzir Toyota ugruny, Hyundai Kia, obşem 5000 dollar, 6000 dollara näme tapsam video çekjek. Opel ýöne köp bolar bu videoda aýdaýyn. Muňam bahasy 4750 dollar. Ýaňky ýaly paşti. Galanyny eýesi bilen özüňiz düşünişersiňiz. Opel ýöne baha paşti 5000 dollar bolar diýip pikir edemokdym. Samsung Camry-da kän bolar bu videoda. Ha, birinji Samsung Camry-miz motory ikilik, ikilik soň goýlan bolýar öýdýän. Şeýlemi? Ikilik zawodskoýa gelenokdy munda. Korona motor soň goýarlar. Salona tikilipdir. Ýöne arassa edil häzir. Köp maşyna seredende gowja gowja taýynlanypdyr da satlyga serediň. Samsung Camry'niň bir istoriýajygyny goýaýyn, aýdyp bereýin ýa-da Toyota kompaniýasy bar-a, imенно Amerikaň bazaryny ýarmak üçin çykarandyr şuny. Şuny we birinji Avalony, şol 99 Avalon zat bar-a, şony. Amerikaň bazaryny ýarmak üçin. Eýleki Amerikaň halky komfortny, giň maşyny gowy görýär-de. Olaň özleri bilen konkurensiýa etmek üçin şuny we 99 Avalony çykarýar. 99 Avalonyň näl giňligini bilýäňiz. Bu maşynam giň. Ikisem ýumşak, ýöne ol has ýumşak. Şoň üçin imенно şo taýyny ýarmak üçin ýöne ýarýaram Amerikaň bazaryny şu iki maşynam. Ýöne indi uje ýyllary gowy köneldi-de. Vista Camry. Ýyly 95 diýdi. Renk radnoý a? Hawa. Renk radnoý bahada 3750 dollar diýýär. Ana. Radnoý mak. Vista Camry. Eýne şula edil bahasyna degýärmikä diýýän. Opel alaňdan bul has gowumyka diýýän. Galanynam görüň oglanlar. Meň sürüp gören maşynym däl. Edil sürüp obzor al diýseňiz. Gulşitilli nasat goýupdyr. Ony kesip satyp aýyrtýaň. Normalja nasat edýäň. Rul nälikkä? Bulan ruly öwrülen gelýärmi? Öwrülen gelýär rul-a. Ha, rul öwrülen gelýän eken. Ters rul eken. Ha, şondan arzanrakdyr. Ters rul bolsa bizde kän. Halanoklar-da. Şeýleräk oglanlar ýöne bir zady erbedem däl edil bahasyna görä. Bahasyna görä iň dostoýny diýen menä şuňa. Corolla serediň oglanlar. Radnoý ýa hemme zady işläp dur. Peji, kondisioneri, aý bu ada peç hökman bolsa-da, kondisioner wajyp. Işläp dur, 1.6 motor, arassaja ekeni. Daşyndan serediň, realno arassa zat. Baha dört ýarym diýýär. Görýäs. Aýnalary radnoý, labowy çalşylypdyr. Ana ýene bir bahasyna degýän zat. Ýene aýtmaly zat, dürs rullar çalşylmadyk. Ýani halyjy bu Ýaponiýa üçin edilen däldi. Halyjy dara. Bu ýylda 95 indi 94-iň aýagy-da ýyl bolan klasdaş başdy biz bilen. Bu ýylda beýdip saklamagam gerek. Hawa ýene baba zaşatlar, ýöne zawodskoý kraska şu. Grip polny edip içine sepseň bolýar. Içine sepseň bizde erbet ýumrulan hasaplanýar. Şondan içine sepilýän däldir. Ekonom etmek üçin däl, a degiminiň ýeňilligini bildirmek üçin içine sepilýän däldir. Ine şuň ýaly çykyratçaşlar bar ýöne. Lýuboýam bir girbok bärine döräpdir. Ýöne oňaryp bolýan zatlary mesele ýok. Ana. Şeýleräk zat. Kim alsa nesip etsin. Bu wideo gaty kän laýk almaly oglanlar. Basyň. Wideoň ady 5000 dollarlykdyr ýöne 6000 dollar bolsada görjek edil 5000 dollar limitde tap bolanok ýöne altydan geçmez skore wsego. Gaty gowy zat bolsa bahasyna degýän zat bar bolsa 7000 dollar bolsada goýjakdyr. Ýol açyk geldi. Ýene bir samsyk Camry. Buňa-da şol ikilik motor goýlan oglanlar. Asly ikilik gelýär, ýöne ikilik korona goýýarlar. Motor korobka garantiýa edýär, degimi ýok diýýär. Baha ýagdaýam 5500. Görýäs. Katalog täzeden apşiwat etsek has gowy bolar. Lýuk ýok ýöne. Samsung Camryň fanatlary gün ekrany döwmelisiňiz bu gün. Gaty kän bolar Samsung Camry. Maşynjyň ýagdaýy. Häzir bazaryň çetinde arzan maşyn kän eken diýdiler. Onam görýäs. Ana, Dut Haýs. Biz üçin kanalymyz üçin bir redki maşyn bu. Kän çekilenok. Baha ýagdaý 3850 dollar diýýär. Şeýleräk zat. Salonyň içi. Bularda salon diýmän ýa kabina diýlem näme diýilýär oglanlar kommentariýada belläň. Eýse nomerini goýjak edil gözläp ýören baha bolsa amatlyrak zat. SSR-iň Porsche oglanlar Zappa Zaporoj bu maşyna wapşe rekorda. Iň arzan maşyn diýsegem bolýar şu bazar boýunça. Baha 1500 dollar. Näme üçin paşti Porsche diýen? Motor yzynda dur. Ha, şoň üçin. Zatda top girdimi şol? Hawa top girdi. Şu bady bilýäňizmi? Ete daže Maybach-y etýär. Aşagynda deşik bar. Açýaň balyk tutmak üçin gyşda. Ine, şeýle zat. Kime gyzykly bolsa. Bu maşyny aljak adam edil kän sürmek üçin däl-de, çisto bilýäňmi ol bamy ba bolýar. Uje antikwarat dary. Kuzosyny zadyny barlatmaly ýöne. Opel Astra gowja eken şu bara. Baha 2250 dollar diýýär diýýän hawa. Ana. Opşam bir erbet däl. Içinden saýlap saýlap gowusyny çekýändirin oglanlar. Gözüme düşenleň içinden. Käwagt gowy zady bar-a, görmän geçip gitýän. Soňam wideony montaž edip otyrkam görýän, eý, muny almaly ekenim-ä how diýip. Bärde gün zat bolýar. Telefona başagaý hem gelýärler, salamlaşmana başagaý bolýaň-da, geçip gidäýýäň-dä şondan. Ana, munam-a görüp otyrlar-ow. Muňam bahasyny häzir bileris. Arzanrak Astra G oglanlar. Bazar bahadan arzan. Bahasy 3500 dollar. Maşynyň bahasyny bilýänler, imенно şu Opel gyzýanlar. Bilýänler bazar bahadan arzandygy. Näme ýerleşen rashodçyklar bar salonda. Kondisioner bar. Esas zat bu 40 gradus yssyda ýöne reňk geçipdir. Görýäs. Bahasyna degýärmi degenokmy kommentariýada hökman belläň menä degýärmikä diýen. Şu maşynyň intägem fanatlary bar. Men özüm haýran galam şony. Şu maşyny menden jaýyp soraýarlar, am korona ýokmaý aljak, am korona ýokmaý aljak diýip. Üstünden näçe ýyl geçdi, 33 ýyl geçdimi, 32 ýyl geçdimi? Mat menem matematikany oglanda 6 bazar okadym, karoçe, ýyly 93. Bahada 4800 dollar diýýär. Görýäs hany nämekä. Ýöne salony gaty ideal eken muň. Men bilemok bu tikilipdirmi, ýa soň angardan alnyp goýlupdyrmy, zawodskoý salona meňzeýär. Gaty ideal salony. Rul geçen. Nädip bilip bolýar şoň rul geçenini? Asly bärde bolmaly. Düşündiňiz? Bluetooth atda. Bluetooth sürýän bolsaňyz görüň, asly şu ýerde bolmaly. O da ters rul-da. Jeki Çanyň Kutoýa kinosynda ters rulda rallyda çapyşýandyr. Yani başda gelende bizde de sürýärler ters rul. Soňra öwürdiler beýläk. Ýaponiýanyň we Angliýanyň prawilasy tersine sürýärler. Şondan ana olanlar. Gowy maşyn. Söz ýok. Abat korona gözläp ýören ba bolsa. Samsyk Camry ýene bir sany. Ana. Motor 2-2 diýdi edýär. Ikilikmi, 2-2 mi? Köpüsi bar-a, ikilik korona motor goýlandyr oglanlar. Köpüsi şony şeýdýär. Baha 5000 dollar. Arassa 96, kondisioner peç işleýär. Ana Abduhyň gyrajygy döwükdir. O-da satylýar aýratyn magazinde. Angarda gymmat ýöne magazine alyp goýberiň. Soň Wanýaň ýanyna baryp mebel etdireň tutuş bildirmeýärem çalşylar. Eýesiniň nomerini goýýas. Jaňlaşyp özüňiz düşünişiberiň. Ana oglanlar bazarda iň dastoýny bahada biri 5000 dollara 96 Avalon görýäs. Nähili ýagdaý? Aslyny da edilipdir maşyn. Ýumşaklygyň nyşany Ýaponyň Amerikan nähili Amerikan maşyn söýüjiligiň söýgüsini gazanmak üçin çykaran maşyn şu. Olarda Lincoln, ol bil bar-a. Olardan-a iki-üç esse arzan. Şolaňky ýaly komfort, ýumşajyk giň maşyn. 5000 dollara edil şu wagtky bahadan degýär. MK-den galanam ussaňyz alyp barladyň oglanlar. Men şu wagt diňe bahasyna gyzyp aýdyp goýýandyryn. Ondan siz özüňiz barladyň kim aljak bolsa. Aşakda ýetiň nomer obmen kredidem özüňiz hödürläberiň. Korona ýyly 93. Döwýän ýerleri zatlar abat. Görýäs. Amatly maşyn. Her gezek maşyn bazara aýlanamda amatlyrak zat göräý, köneräk zat göräý diýip her kommentariýama ýazýan oglanlar bar. Ýörite siz üçin bu. Baha 3000 3000 dollar ho. 3000 dollar däl. Aşakda ýetiň nomeri. Özüňiz bilýäňiz näme etmesini. Samsyk Camry üçlük görýäs, lükluja. Garagoý, gowam. Üçlük Samsyk Camry kän adam soraýar. Göreleni. Ana. Salona gowja eken sidenýalar. Bahajygy 5000 dollar diýär. Şu diska zerbe demeli ha. Ýylam 96 diýdi öýdýän. Görmeli. Degýän bahasyna degenokmy oglanlar kommentariýada belläň. Hökman. Ýa gaty galdym maşynyň bahasy. Her kim öz pikirini ýaz. Kresta motor 2,5 diýýär. Görýäs, rul geçipdir. Munda şo markyň motory dämi amşy? Ýa o däm? Bar bir zatdyr lan mark 2,5 motor bolsa edil ýyly şol-la. Labowaýa Toyota diýip ýazyp dur olam. Özüm özlem bilemok. Rul geçen ýöne. Salon ama markyň salony ama. Çaga jütge. Pribor owadan görün. Şu wagt şu pribor gowy görýän men. Chaser'da ol eýleki elektronly gelýärdi. Ha, ony halamak. Muňa gaz çatypdyrlarmy? Gaz çatylanmy aýagy muňa? Näme bakma näme? Şu maşyny arassa saklarlar. Bu binze bak. Şu wagt muny birinji gezek gördüm ey oglanlar. Öň ýapyk bolýardy-da, ünsem berlenokdy. Akasy Markda-da şuň ýalykdy diýýär. Men aşakda diýip bilýärdim. Ine, oglanlar. Zadnýe duşular. Köne zadnýe duşy maşynyň yzynda şu. Men gazmy gaýtdym Russiýadaky okaýanlar, işleýänler bilýändir. Yzyna şuň ýaly gaz edip goýýarlar. Gowja eken ýöne maşyn. Iň gyzykly ýeri bahasy 3500 dollar. Ýedinji görýäs maşyny. Ýyly 98 diýýär. 98 bolsa bir karburator gelýär arabalarda. Baha 2300 dollar diýýär. Ana. Ýedinji. Üç komponent diýip. Markym bar, görküm bar, şara oýdan gorkym bar diýdiňizmi? Bir aýatdyr ony. Kimiň ýazanyny bilemok, kommentariýada okadym. Mark oglanlar. Ýyl 93, baha-da 3250 dollar diýýär. Taýynjak, çykdaýjy ýok zat diýýär. Göreli. Mark gözläp ýören agzalarymyz bar bolsa. Ikilik motor bu. Mark 2. Mark 2 barmy agam diýip jaň edip soraýan ýok. Mark 2 barmy ýa-da Mark barmy diýýärler. Näme üçin bizem Mark 2 diýýäs bilemok. Arassaja altynjy eken oglanlar. Göreli. 87 diýýär ýyly. Ýöne arassaja eken. Daşyndan ha. Salony göreli. Salon köneräk eken. Ýöne daşy arassaja görüň, asyrda edilipdir. Bahada 2200 dollar. Şu ýerinden diýim bar. Eskirli. Asfalt edilipdir. Ha bolma 10 ýyldan soň bir reňkde galmajagy belli ya. Magazynda dur o gelen. Altynjy göremzokdy onda bize hiç hili. Soňky wagt kanalymyz üçin bir täze maşyn diýsegem bolýar. 2017 şemal şeýdip telefon çekýär. Baha 3750 dollar dä, 55 87. Žula zady owadan nomer düşýär ýa ýöne. Dutymy agyp owadan nomer edäý gaýrat et diýdim. Bolýa bolýa diýip barýak. Am owadan nomer. Boldy boldy iň owadan saňa düşýär diýip. Abyşla berip berýärler. Ola sistem barlaýarlar. Owadan nomer. Ana. Vista Camry ýene bir sany. Ýa şu haýyşt et daşyndan alyp beräý diýip bolýan ara. Känä daşyna çykmasam gowy oglanlar. Sorap otyrlar. Baha ýagdaý. Aý 3900 mi kaç 4000 dolar diýdi. Şeýleräk. Nedir gözläp ýören ba bolsa. Rul geçen bolmaly muňa ha. Tarpendasyny serdim. Огнетушитель apteçka bardyr. Mark ikilik motor, kondisioner hemme zat işläp dur diýýär. Görýäs hany. Baha näçe? Baha-da 3850 dollar. Kondisionere buzduň ýa? Öz kondisionerimi soň oňarlanmy bilemok oglanlar. Prinsipi. Nut Camry-niňkini zadyňkinem geçiräýýärler. Içä buz. Mesele bas bermeli näme. Kondisioner işlesin o. Üşük Dut Camry-iň ýa iki ýarym öküz kelläňkini zadyňkyny goýup bolýandyr arkaýyn. Amatlyrak-da şolaň kompressory. Belki öz kompressor abat bolup biler. Hem kompressor nirde munda? Ana aşakda. Denzo diýe Toyota'ň özüniňki de original kompressor nämäňki bolsa-da. Ýene bir Samsung Camry, motor 2.2, 95 diýdimi? Reňk öwrülipdir ýöne oglanlar serdip haýran galdym şuňa reňk öwrülen ýüzi. Muňa nädip öwürdilerkä gyzyrlan snežka. I to o bu üýtgeşik snežka bu. Baha 5,5 diýýär. Gün şu wagt çykda. Gün depäňi ýakýar. Russiýadan antizagar krem ugratdylar welin 40 gradusda peýdasy ýok. Tundra dagda düzde ýaşaýan oglanlarymyz üçin. Gyzlaram bolýar w prinsipe. Alyp malyňyz bar bolsa oňa muňa ulanmak üçin-de. Bu tundrada Green Hill ýag daşaýarlar. Özünde-de Green Hill ýag guýulýar, şonuň üçin arkaýyn mesele ýok motoryna. Satlyga getiripdirler. Goýalym ony. 7000 dollara berjek diýýär oglanlar. Limidimizden biraz çyksa-da goýýan. Gerek gözläp ýören bar bolsa, bu maşyny aljak adam diňe işine ýaratmak üçin alýar. Tak alyp şäher içinde sürmek üçin alanok muny. Diňe işine ýaratmak üçin. Ýaman uzyn-ow bul. F 150 ýalak-da. Ikisi konkurent-dä indi. Motor dört ýedidir oglanlar görkezeýinmi äpet zady. Motor korobka açylmadyk ynada dört ýedilik oglanlar. Daşynyň hapalygyna seretmäň içi arassadyr green hill guýlup berlen soň halyf moýka beräýmeli muny gowy edip motor ýuwýanlar bar. Gördüňmi dört ýedi. Staruşka indi nemes maşynlary. BMW-nyň fanatlary basyň hany. Ha, arassa ýapoşka. Ýöne nemes maşyny. Ýöne arassa ýapoşka. Ýaponka. Hany göreli. Ýaponiýada öndürilenmi? Konniçiwa. Düşünermi? Salona tikilipdir, ýöne gowy tikilipdir. Serediň, zawodskoý ýygyrtjyklaryny edipdirler. Ýyly 90 diýýär maşynyň, iki sekizem koreýka motor. Ýagny koreýkaň motory goýlan şuňa. Kondisioner buz diňýär. Dynjy şu ýerinden bar öýdýän yzkyr bolan pohodu. Göreli. Eý, men erbet görmedim, gowja gördüm maşyny. Galan degimi barladym, men oň ýaly bir ökde barlap bilemok. Ýöne şoň ýalyçyk bolsa, görýän nara göze düşüp duran zat bolsa. Baha 5800 dollar. Bagaž göreli. Oppa. Podarka bar eken. Gowy ýöne maşyn gowy. 5800 dollara. E 4800 dollara. 4800. Nesip etsin kim alsa da Allajan. Karinaýy, furgony. Karoçi asly mehanika gelýär diýýär, ýöne awtomat motor korobkasy goýlan, şuň öz zawodskoý angar motor korobkasy alyp goýlan. Kondisioneriň ýeri bar, munda gelmändir, ýöne kondisioner göni dakyp bolýar diýýär. Indi eýesiniň aýdan zatlaryny aýdyp berdim. Zawodskoý rul bärde gelýär. Çep gapdalda. Sag rul däl, çalşylmadyk. Rul çalşylmadyk. Öz zawodskoý şuň. Karina Y, Karina Y-iň eýlekisini bilýän ýöne bu furgon kän gabat gelemok. Ana. Baha näçe diýdiň? Baha ýagdaýam gyzykly ýeri. 3750 dollar. Skidka elbetde ba. Aýdan baha soraberiň oglanlar. Gapy açyk durandyr. Şeýleräk. Bu men sansam Avalonyň diskasy goýlupdyr öýdýän-ä muňa gara ýa Samsung Camryňkymy? Ha? Ha şuňa açyk zat. Vida gowja erbet däl. Men erbet görmedim. Staruşka maşyn bar bolsa getirip bolýar diýýär. Göreli 4 4 oglanlar. Gataýlygyn çörýär. Karoç hemme zat şu. 93 diýýär ýylam. A maşyndan getiriber diýýär. Men aýtdym, ýok, o maňa gyzykly däl, oň asat diýdim. Stinger getirsem näder oglanlar? Bul alarmy, Stinger alarmy? Kommentardan belläň. Baha näçe diýdiň? Bahada 5500 dollar. Ylalaşygam bar diýýär. Kapodam görkezäýli. Ana. Saňa bu şengen, mangan näl diýip dur. Eýse. Näme diýýäňiz oglanlar? BMW fanatlary. Runner. Daga, çöle, guma mesele däl. Motor näçelikdi muň? 3-4-lük. Avtomat. Ana. Kondisioner peç hemme zat işläp durdy edil. Gowy baha aýtdy o. 6,5. Men 6,5 runner göremok soňky döwür. Radnoý akmamy bu? Gyzyldan öwrüler. Şuň özi gyzyl reňk owadan da ýöne. Wişnýowy bolýar, çomly gyzyl. Buna kim alsa nesip etsin. Nissan Versa ýyly 2010. Bahada 6000 dollar diýýär. Görýäs. Labo zawodskoý. Ana. Gara reňk owadanca dolýan eken ya. Ikilik motor diýýär. Ana. Kaldina bir wagtky biz patsan wagtymyz çykan maşynlar ýöne men ýene sedan ýadyma düşýärdi. Sedan amat dälmi şoň? Sedan görnüşi, furgon däli. Sebäbi bar-a, şu wagt Kaldina diýdiň, o ýaman tanyş-da kiçjik wagtymyz eşidýän zadymyz-da. Bu-da şol korona motor ikilik awtomat. Rul çalşylan gelýär muňam, hä? Rul çalşylan gelýär. Düşündim. Baha-da 4900 dollar diýýär. Abatça zat eken ýöne edil seretseň çüýräp ýumrulyp zat eden ýeri ýok. Salon zadam erbet däl, daşam. Kim alsa nesip etsin. Suwa düşmedik ýarak boldum oglanlar, saçymyň içi çäge. Maňlaýymyň içine elime. Ula, şuň ýaly maşyn bazar boldy. Göwnüňize ýaradymy? Amatly maşyn, amatly maşyn görüp ber diýýäňiz. Köneräk maşyn görüp ber diýýäňiz. Görüp berdim oglanlar. Laýklaryňyzy, kommentariýalaryňyzy gysganmaň. Tomusda yssyň aşagynda siziň hyzmatyňyzda. Kim nähili maşyn alasy gelip ýör? Amatlyrak zat alasyňyz gelýärmi ýa ýyl täzeje zat alasyňyz gelýärmi? Her biriňize öz isleýän maşynyňyzy almak nesip etsin. Iň esasy adam janyňyz sag bolsun. Dawayt, ýöredik.